Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 12-nji maýy. Men bu gepleşige gysgaly bir habar bilen çykýan. Bilşiňiz ýaly dek düň 11-nji maýda şu at bilen bir gepleşik goýupdym. Ondan soň şu gepleşigi men aýyrdym. Şu gün şu gepleşigi aýyrmagma da gysgaly bir ýüze çykan waka sebäp boldy. Şoň üçin men şu at bilen ýöne gysgaly diýen ady ýöňüne goýup häzir täzeden çykýan. Sebäbi ýadyňyzda bolsa, eger düňkü gepleşigimi gören bolsaňyz, şu gepleşikde men häzirki wagt Istanbulda, Türkiýanyň Istanbul şäherine ölüm ýastygynda ýatan marly iýilleşimiz Orazyly we Durdunawat barada maglumat berdim. Orazyly we Durdunawat häzirki wagtynny Türkiýanyň keselhanasyndan çykarylyp ödem rak keseli bilen keselläp ýatyr, agyr halla inni şuňa häzir ölýär diýilip diýanat goýulan. Inni şonu bejerip bolanok diýip şonu Türkiýanyň waraçlary keselhanadan çykardylar. Inni şunam Türkmenistana eltmek üçin şoň ýanynaky ýakyn joralary hemem jigdi Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyna inni 3 ay bäri ýüz tutup gelýärler. Şonu Türkmenistana akıtyp berin diýip. Şo taýda da 2 tane şagaty we mektep okuwçysy şolaň ýanyna goşdun, şo taýda öltün diýip. Şo taýda bir amaradan tapşyrsyn diýip inni ýüz tutup gelýärler bolýan. Türkiýanyň konsullugy buňa hiç ýyl himaýet edenok. Ondan ýakynna bir küçülnükde şol Türkmenistana ugradyp bolýanlygyny, uçurlaň käme wagt uçýanlygyny anykladylar. Anyklawam ýene bir zady üstesinde de anykladylar. Şonu uğratmak üçin, şo taýdan bilet almak üçin Türkmenistana uçýan uçurlara bilet almak üçin konsullukdan ýa-da ilçihanadan ýörüýte hat getirmeli talep edipdirler. Şolar ýaly talep edipdirler. O talabam elbetde Türkmenistanyň öz häkimetleriniň goýýan talaby bolmasa, ony Türkiýanyň aeroportunyň kassalarynyň goýmagy, olar ýaly talap goýmagy haklary ýok. Demek şol Türkmenistanyň häkimetleriniň goýan talaby bolmaly. Inni şo talaby ýerine ýetirmek üçin inni şuň ýanky Durdunawadyň tanışlary bar ýa konsulluga bolýan. Şoňa şol ýanky talep edilýän ruhsady bular bermekden ýüze gürýärler. Biz olar ýaly ruhsat beremzok diýerler. Kömeginizi çekin diýerler. Biz şoňa kömek etjekler, edibemlemzok diýerler. Etjegem bolanoklar. Indi biz şu arada şu geçenki düňkü gepleşikde men giňişleýin maglumat berdim. Şo taýda da bir gyýdyň adyny berdim. Mahym diýip bir gyýdy. Bu gyýdyň öz ruhsady bilen berdim başda. Hemem şu telefon nomeryny goýdum. Ona men ruhsady bilen goýdum. Inni şo gyýdy kömek, şol aýala kömek etjek bolup ýören bir illeşlemeden biri Merdana gyýdymyz. Indi bular näme edipdir? Türkmenistanyň häkimetleri şu düňkü gepleşigiň edir ýany ýanky Durdunawadyň dogonlaryny aňyrda adliýene akydýarlar bölümine, içeri işler bölümine mi ýa-da howpsuzlyk gollugynyň bölümine mi o belli däl. Ýöne şu organ işgärleri şolary akydipmişinler. Sonra edipmişinler hem basyş görüp edipmişinler. Siz näme üçin o taýda şu aýarlygynyň sebäpli gowtudyryp berdiňiz? Näme üçin şular ýaly gepleşik çykdy? Şonu her zat ediň, ol aýyrdyň, bolmasa siziň günüňiz gowy bolmaz diýip indi bulara basyş görüp edýärler. Erkek dogonlaryny şu ýanky Durdunawadyň erkek dogonlarym aýagallygyna indi ýanky mahym diýilýän gyýda jaň edýärler-de. Sen näme üçin biziň aýarlygynymyz barada beýdip maglumat berip bersiň? Sen näme üçin bu işe goşulyp bersiň? Şol aýarlygynymyz şo taýda ölýän bolsa ölsün. Ýöne biziň işimizde goşulma. Awa bize geregem diýär şu aýarlygyn sebäbi bolmasa şu sebäpli häzir bize azar berýärler diýip indi bular namartlyk edýärler. Indi seredin bulan biziň halkymyzyň käwrugy killerini ene edýän hereketi şu. Şol organ işgärleri şolar çagyran wagty gaýta bulan adamlar şu erkek dogonlar hem erkek jigdi şu Durdunawadyň organ işgärleriniň üstüne gyýyrmaly. Siz näme üçin biziň aýarlygynymyzy öz ýurdumyza goýubereňiz? Öljek bolup ýatyr, şol getirmeli şu taýda öz çagalarynyň ýanyna ölsün diýmekligiň ýerine bular sandyraşyp titreşip gaýta şol jagada görgüli wa mahym. Şu aýalyny uğratjak bolup beren, şoňa näme sagyryp, şoňa kömek etjek bolup beren gyýdyň üstüne gyýyrýarlar. Sen näme üçin bu işlere goşulyp bersiň? Sen näme üçin şoňa kömek etjek bolýan? Sen näme üçin onu uğratjak bolup bersiň? Sen näme üçin bu barada jurnalistler Allam Murat Rahimow maglumat beripsiň? Zat diýip buňa basyş görüp edýärler. Indi bu gyýdym baruw sözünde durjak bolup her zat edip görýär. Bir şoňlary aýdyň düşündürüň diýip her zat bulara düşündürjek bolýar. Häkimetlere düşündürüň şonu diýip zat diýip. Olar bunu diňleýän ok. Indi bular näme diýär?
Bu mahkama diýen netdirip bilmeýän mahkamyň görgüliň ejediniň ýanynda üstlerine ýanlaryna bir giden ýoldaşlaryny alyp barýarlar. Biz seni öldürýürs, şo gyýdyňa häzir diýeni etdirip, olam gyýdyň hem Allah murada aýdyp şo gepleşigin aýyrmasa, biz seni öldürýürs diýip şo ejediniň ýanyna barýarlar. Terediň adamlar bu haramzadalar, men diýjek bolýanym şu iýleşlenmedi, ine şu durdunawadyň erkek doganlarynyň hemem şo ýanky erkek doganlarynyň ýoldaşlaryny edip beren adyny terdim. İňir adamyň iňir bigaýratlygyny edip bilmejekler diýip otyrlar. Haramzadalykda, bigaýratlykda, gorkoklukda. Yine bir gede gaýdýan, bu taýda näme bu kanun bolmaklyk bar? Sen aýallygyny kesellep öljek bolup oturan aýallygyny berden uğratjak bolýarlar. Şoň üçin Türkmenistanyň ilşanaryny konsullugyna batyş görkezýärler. Siz bolsa şonu getirmän şo taýda ölsün, sebäbi berde bir de azar berýärler diýip tutýar. Size olan azar vermeye hak yok gaýta. Siz azar vermeli häzir Türkmenistanyň häkimetlerine, şu organ işgärlerine. Näme üçin biziň aýallygymyzy getirip beren dok diýip siz azar vermeli. Bulara serediň bilen bolup oturuşuna. Serediňine şu Türkmenliňine bolup oturuşuna. Şu minni Türkmen merdana Türkmen, bizine merdana Türkmen, biz näme etdik. Ine şular ýaly adamlar hebäp biziň ýene ýüdümde garap bolýar. Inni şo jagada bir naçar eje şol ýanky mahkamyň ejetine şol naçar aýalyň ýanyna baryp inni şoň üstüne düwläpdi bular häzir olay alam görgüli telefonuma malanok diýe öýkelep gyýdy jaňa diýip habarlaşak bolýar. Şoň taglygynyň hem ýagdaýy gowy däl ýani mahkam aýdyp otýar. Şoň şunu haýyş etdi, şo mahkam ýene maňa çykyp şo ejetine näme taýyryp şolaň bolup berişine näme edip bir gaýrat edin Allah murada şo düýün kyn aýryň ýöne näme hil edip berseňiz beriň diýip bu görgülen beýdi otýar. Şoň şunu men näme etdim, şo ejetini bir öldüräýmetinler. Buň üstüne häzir şey düwläp dursalar, ogurgulen bilenmek, ol gan basyşy galjakmy, näme boljakmy, ýüreginden tutjakmy. Indi şunu häzir men aýyrmaly etdim, düýün köpleşigi ýöne düýün köpleşik şo durşuna gidýär. Men häzir şunu ýöne şo düýün köpleşige täze bir giriş berip aýdyp otýar. Düýün köpleşikdäki materiallar şo durşuna gidýär. Diňe şo durdunawada, ýani oradly we durdunawada degişli bölümni aýyrýar. Ýöne biz bu gurruny goýamyz. Biz bu gurruny goýamyz, bu gurruny goýdurmagy hiç kimiň haky ýok. Men şu gurruny dowam etdirjek, bu taýda mahkamyň roli ýok. Bu taýda şu faktyň özi bar. Bunu hemme kişi bilýär. O mahkam sebäpli de onu tögörüňdäki ähli adamlar bilýär onu. Olaram ýaýrady otyr. Bu taýda mahkam näden geldi? Mahkam görgüli şok kömek etjek bolýandan biri ýöne. Şu telefonu berip ine şoňa kömek etjek adamlar bar bolsa, maňa jaň ediň diýip ýöne şo haýyş etdi. On bar eden zady. Ona hem şu mahkama azar bermeli. O man şu mahkamyň ejetine azar bermeli. Ta bolsun aýtmaly gaýtasyz. Haramzadalar şu durdunawadyň doganlary. Siz şu jagada gaýda ta bolsun aýtmaly şular sizden hem beter erkek bolýaly, erkekden beter berk durup siziň aýallygyňyza kömek etjek bolýar. Siziň etmeýän zadyňyzy şul edip otýar. Başyny etjegine talyp. Siz haramzadalar näme edip berdiňiz? Şu gaýta şol organ işgärlerini hökümetden, häkimetden ýüzüne diýmeli zadyňyzy diýip bilmän, gelip bir ezizi aýalyň üstüne diýýäňiz. Şomy siziň inni erkekligiňiz. Şomy siziň inni türkmenligiňiz. Diýmeýinni, hem ýene haramzada söz ulanmaly bolýan. Şo sözden başga da siz mana diýemde. Ýöne şo gepleşip gidýär häzir. Meniň şunu berip otýar, siz özüňizi maskara etdiňiz. Häkimetler bir ýüzlerini açdylar, terediň adamlar. Bular inni ýalňyşlyklaryny düzeltmegiň ýerine bir ýalňyşlygy, iki ýalňyşy, 10 ýalňyşy ögürmäge taýýar. Bu haramzada häkimetler bar. İlçihana häzir şu taýda konsulluk şoňa çykap etdiň bolýar, biz saňa bilediňem mereli, aladaňa medeli birazjyk garaş betsen uratýan diýmegin ýerine bular näme etýär? Oçunyak häkimetleri galdyrýarlar, oçunyak organ işgärlerini galdyryp, şoň ýani şoň erkek doganlary basyş görkezýär. Şu jagada mahkam diýilýäniň maşaratyna basyş görkezýär diýip gaýta şular ýaly haýarlyk edýär. Görülip eşdilen dap şu. Şu hökümetini, şu häkimetler hep halkyň aladatyny etjek hökümet emeňdeşmiş şular. Şular goýluk bilen üýtüjek hökümet minneşi. Goýluk bilen üýtüjek bolsa bir şular ýaly bir ýüzlerine basyp şunyň öz kemçiliklerini aýdyp otyrkan, şu düzeltjek bolmazmy? Ýok. Bular aýdýar, bular bize näme diýär, biziň tutuş halkymyza diýen zadyny terediňini şuňa kan üstü bilen. Ýok diýär. Biziň edýänimiz şu diýär, ölüň şu taýda diýär. Ölüň şu taýda diýär, siziň aladaňyzy etmek üçin oturamyzok biz diýär. Biz edenimizi etmek üçin, isleýän adamyny aýdyrys, islemedik adamyzy etmeris, ölýäňizmi ölüň, ýa-da para beriň. Şeýdi otur şular, şu haramzadalar. İçindekilerim şey diýär bize. Şoň üçin inni gaýdyp şu häkimetliler, barlaşmalylar, şolaň diýen etmeliler.
Nähil metod bolsa görüşmeli şolary ayırmaly ştaýda. Diňe ayırmaly. Bulara dil bilen düşündirip bolanok. Diňe güýç bilen, nähil ýol bilen basyş görkezip ayırmaly. Maskar etmeli. Dünýä maskar etmeli. Hat ýazmaly şahar tarapa. Ine şoň üçin şu hatlaryň öňüni aljak bolýanlar näme diýändi. Sebäbi biz bulary dünýä maskar edip uruduk. Şu hatlary bildirmejek bolýar. Düz etmegiň ýerine gaýta bular şu öz pohlarynyň üstüne gömüp gaýda gyrylajak bolýar. Şu pohun süpürde arassaly da öz sırtyň arassalygyny suwd et ilkiren. Öz sırtyny süpürip bilýäniň bir suwd et. Ýok. Bular beýtjek dälindi. Şoň üçin adamlar ene men şunu gaýtadan ýene şu meselede dolanyp geldim. Ene şolaryň aýyby şunýaly. Indi bular şu material ayırdy. Hawa şu joňda bölümine ketip aýyrar. Şoňra işitýäňizde bitsin ýöne men şu zatlarda gurrun bermäge hakym bar. Men jurnalist. Men maglumat aldım şu arada da berjek. Bu taýda mahkum goýdum günäsi ýok. Bu taýda bar günä häkimiýetlerde on tamam şu ýanky durdunawadyň bir gayrat erkek dogonlaryny. Siz şolay ýaly şu mahkumyň häzir ejetine häzir şu ganna basyşyny galdyrdyp ýa ýüregini tutduryp bir zat etseňiz, siz halkyň öňünde jogap berersiňiz, kanunyň öňünde jogap berersiňiz. Haramzadalar, siz durdunawadyň dogonlary. Sizin bütün dünýä maskara boldyňyz, siz maskara boldyňyz. Sizin näde ýadyp ýyle çykjak, öz aýallagyňyzdan geçip şeýdip, indi näde size dogon garyndaşlaryň bilen salamlaşjak. Siz näde goňşularyňyz bilen salamlaşjak, şoňa şolary näde ýüzüňizi görkezjek. Ölsün şu taýda diýip, o bir naşara şeýdip öz aýallagyny gany bir dogonyňa näde onu diýip bilýän. Şoň aladasyny diýen adama näde siz beýdip hüjüm edip bilýän. Olar ýaly erkek bolsaňyz gidiň ana diýin häkimiýetlere diýin şu sözüňizi. Näme üçin bir ejije naşara diýän. Umuman ene şu gepleşip bilen, şu giriş bilen meniň size ýetirjek bolýan adam şol. Bu gepleşip üýtýänok, bara bir şodurşuna durýa üstüne de ýene bulan aýbyny hasam bilen beter açdyk. Bular ene şeý diýip bir zady bastyryp sertjek bolýarlar, öz poklaryny hasam köp açdylar. Ana bulan edýän peýda, öýlerini ziýan edip oturýarlar. Haramzada samsyklar öýlerini edýän hereketlerini de düşünýänoklar. Şunu şeý etmek bilen häzir dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde hasam maskara bolýarlar. Biz hem şunu maskara ederiz. Bize şolary ýaly bir bahana bersinler, biz siziň ýüzüňizi açyp oturarys. Häkimiýetler siz şeýdi kutularysyny öýtmeň, adamlara basyş görkezip, siz pohuňyzy biz beterden beter açarys. Şeýdi beriň, ýene de basyş görkezip, biz ýene beter gurrun ederiz. Şu aýallygymyz hakynda da ýene gurrun ederiz. Şu häzir şu taýda ölsün, şoňa bir zat bolsun, şonda görersiňiz. Şu gepleşik kutarýamyka? Hani göreli, şeýdip siz sypýamyka? Şoň üçin häzir gepleşigin indiki bölüminde siz ýene de men düýünki gepleşigimiň başyny eşitersiňiz, men ýene de düýünki gepleşigi açyp başlaýan, ondan soň diňe şu durdunawada degişli bölümi şu mahkumyň hem şu garyndaşlaryň eden haýyş boýunça şu taýym ketip aýyrýar. Ýöne şu taýda aýdylan adam men ýene aýdyp oturýar. O taýda bir ýitirýän adam ýok, gaýta täzeden biz size ýene de maglumat goşdyk. Bilen ýüzü garalygyny doşdyk bu Türkmenistanyň häkimiýetleri. Ondan galan bölegi edir şu duruşuna gidýär. Şoň üçin geňer oturmaň ýanky gepleşigi men şuny aýyrdym düýünki gepleşigi, şu gepleşigi ýene de şol täze at bilen goýýan, şo bir at ýöne öňüne gassagylýan söz goýup, ýene täzeden şo düýünki aýdan beren habarlamy siz ýene täzeden eşitersiňiz. Şoň üçin gaýrat edin de dinleýän, eger kim dinlemedik bolsa gepleşigi hemem men Adat Türkmen kanalyma abuna ýazylmaňyzy haýyş edýän. Eger siz men alyp barýan gepleşiklerimi halaýan bolsaňyz, size men berýän maglumatlarym gyzykly bolsa, nämedir bir zat size bir şu bir täzelikleri öwredýän bolsa ýa gözüňiz açýan bolsa, dinlemek dowam etdiriň hemem öz tanyş bilişiňizde men kanalyma ýazylmaga çagyrmaňyzy haýyş edýän. Onda gepleşigi ýene düýünki bölümden dowam etdirýär. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Men jurnalist Murat Rahimow. Bugün 2021-nji ýylyň 11-nji maýy. Adat Türkmen kanalymyzyň nowbatdaky gepleşigine başlaýar. Bu gedeki gepleşigimde men daşary ýurtlarda iş alyp barýan Türkmen opozisiýasynyň birleşmek prosesine degişli käbir meseleleri gyýtgaçyk açyklaşdyrmakçy hemem käbir soňky möhüm täzelikleri gyýtgaçyk syn bermekçi. Indi bilişiňiz ýaly aprel aýynyň soňky 10 günlüğünde daşary ýurtlarda iş alyp barýan birnäçe toporlaryň liderlerinden hemem birnäçe platformalaryň aktivistlerinden ibaret bir topor özüniň
şolar ýaly birleşen opozisiýany döredýändigini elan etdi. Indi şolaryň hatarynda da häzirlikçe bir 6 tane topar var. Indi biz bunu topar diýerlik ýöne beýleki başgaça da biz bunu platformalar diýerlik. Biz näme üçin buňa platformalaryň özara birleşmesi hökmünde baha berýär. Sebäbi bilşiňiz ýaly bu birleşen opozisiýaň düzümine häzirki wagt ana men ýaly öz başdak iş alyp barýan kanal ýöredýän ýa blog alyp barýan blog ýöredýän jurnalistler blogerlerim bar hem bolar geljekde. Bular öz boluşdy bir platforma bolýar, ýa-ni bir öz boluşdy bir media platformasy bolýar. Bundan daşary opozisiýon iş alyp barýan aktivistlerimiz, liderlerimiz hem bar. Käbir siýasy toparlanan ýolbaşçylary bar. Şoň üçin bulan hemmesini öz boluşdy bir platformalar diýip adlandyrmaly diýen karara geldik. Şoň üçin platforma adyny geň görmäň bir näçe platforma ýa-ni 6-7 tane 8 mi şular ýaly platformanyň özleri birleşmesi diýip adlandyrmagymyzy geň görmäň. Indi beýlek tarapdan şu ad meselesinde de biz özara biraz maslahatlaşdyk. Indi edil häzirki wagt şu daşar ýurtda özara şular ýaly birleşmeli diýip karara gelen 6 tane platforma var. Bundan daşary ýurdun içinde de iş alyp barýan ýene 2 tane bir topar var. Indi häzirlikçe şu biz 6 tane topar bolup esasan çykyş edýänler. Eger ünferen bolsaňyz beýlekler üçin hem beýlek toparlar üçin hem elbetde gapylar açyk. Indi şu ady meselesine gezek gelende biz özara maslahatlaşyp şuny bir geňeş diýip adlandyralım diýen karara geldik. Sebäbi şu taýda bu bir gurama däl. Dogry düşünüň, bu taýda bir geňeş edilýän bir meýdança. Şoň üçin şu taýda geňeş etmäge barýar. Şu nukdalardan şu garaşdan uğralyp bunu geňeş diýip adlandyrmaly diýen karara geldik. Ondan Türkmenistanyň bir hereketine degişli, üstesine de bu demokratik bir herekete degişli. Şoň üçin biz bunu Türkmenistanyň demokratik geňeşi diýip adlandyrmaly diýen karara geldik. Köpçülik bolýan buňa ses berdik. Indi bu geňeşe ýankaýdyşym ýaly blogerlik işini alyp barýan ýa jurnalistlik işini alyp barýan media platformalarynyň aktivistler gelip bilerler. Grajdan jemgyýetiniň hem aktivistler gelip bilerler. Ondan hukuklaryny goraýjy aktivistler hem gelip bilerler. Şol sany siýasy iş alyp barýan opozisiýa hem toparlarynyň liderleri gelip bilerler. Ýöne şol toparlara gerek gelende hökman nähildir bir gözli başly topar bolmaly. O toparyňdan toparyňam ýolbaşçy bir topar bolup, ýa-ni ýolbaşçy bir guramasy bolmaly. Başynda komiteti diýilen ýaly, ýolbaşçy komiteti diýilen ýaly bir organ bolmaly. Ondan ana şolaň wekiller gelip bilýär. Şoň üçin käbirler geň görýärler, ana hem şun tek içiňizde diýe ýaşlar ýok, olardan oly ýok, plan ýok diýip atlan tanýarlar. Atlar tanylýan käbir adamlar öňe öz başlyk çykyş edip gelýän adamlar, olaň käbirine kanalam ýok, hiç adam ýok. Olaryň bir blogerlik işem ýok. Ýöne käbir ondan bunu Zoom konferensiýasynda özara Zoom toparyna çykyş edýärler. Şoň üçin ýene bir gedek men düşündirýän. Öz başyna blogerlik işini alyp barýan hem köp sanly abunaçy bolan biziň blogerlerimiz ýa jurnalistlerimiz gelip goşulyp bilýärler. Olar ana öz boluşy bir media platformasy bolup durýar. Media platformanyň wekili bolup durýar. Emma haýsydyr bir topar bar bolsa, bir ýerlerde bir duşup, ýygnanyşyp geçirýän bolsalar, olar onda şu topara ad bermeli, nähili ad bolsa da öldüri seçip saýlap ad bermeli. Oňam ýolbaşy toparyny bellemeli. Ýolbaşy topar diýilýänem, onu nähili adlandyrsaň adam bolar, öz içinde onu ýolbaşy geňeş diýip, sizem geňeş diýip adlandyryp bilersiňiz, komitet diýip adlandyryp bilersiňiz. Ýöne şu ýolbaşy topar ýa 3 adamdan durmaly, indi tek sandan durmaly. Ya 5 adamdan 7 adamdan şuňal tek sandan ibarat bir topar bolmaly. Ana şolaň wekilleri ýa şu birleşen geňeşimize gelip bilýärler. Wekil hökmüne sebäbi her bir adam häzir gelip urasa buň özi bir-birinde çäksiz bir ýene özara bir näme urulur da bir bazara diýen ýaly bir zady urulur. Şoň üçin biz şular ýaly ýöne çem gelen adamyň gelip goşulyp duran ýeri däli bir wekilçilikli şu paýtadyr topara wekilçiligi diýen adamdan liderler gelip maslahat edip bilýän ýerine urjak bolýar. Olmasa başlyklyk dörer. Ol siýasada düşünýänem gelir, düşünmeýänem gelir. Bir de ziyan etjek gelýänem gelir, bir de peýda etjek gelýänem gelir. Şem gelen adam gelip dursa, bu ýam işiň ýöňe gitmegine gaýtyp ýokduýuşlyk dörer diýen şuň ýaly bir guramaçylyk düşünjeden uğraldy.
Şoňa da dogry düşünün. Şoň üçin biziň gapylanmaz ýene bir ýerde gaýdýar, biziň gapylanmaz. Ýa-ni kaýdyşym ýaly, islendik topar üçin açyk, islendik bir platformaňam alyp barjysy üçin hem açyk. Şoň üçin bu taýda ýöne garaşyp oturmalar, haçan bizi çagyrýar diýip. Ödüňiz gelibermeli. Ondan bu taýda ütüşük talabam ýok. Bar talap şol diktator rejime garşy görüşýän bolsaňyz hem siziň bir düşmançylyk nämeňiz niýetiňiz ýok bolsa, şu ne dörep barýan opozisiýa birleşmesini dagatmak niýetiňiz ýok bolsa, ýa-da eýlede beýlede bir gowy almagy tudurup bize de ýan ýetirji iş alyp barmaýan bolsaňyz, bu taýda bir hiç kynçylyk ýok. Şoň üçin bu taýda ullukan bir kriteriýa da ýok. O kriteriýany biz ýakyn wagtlarda onam ýene de bir gedek öýdary aralyp maslahatlaşyp öňe ederiz. Ýöne edil häzir kawat ullukan bir piýat gelşik ýok. Indi meni gynandyrýan başga bir zat bar. Intek biziň şu guramamyz dörep döremek adýan ýaly şu geňeşimiz intek dörep döremek adýan ýaly ýaňy bir biziň haşun ýaly birleşýänligimizi ýalan etdik bunun eýen bize garşy. Bize garşy çynna kaýlyk bilen görüşüp başlan, iş alyp baryp başlan adamlar peýda boldylar. Öýlerim ünsürseňiz şolaň köpesi birleşmeli diýip gelen adamlar şolaň köpesi. Indi bular näetdi? Biz birleşip başladyk bolýan. Ay bundan bir birleşme bormy? Ay häzir bolun. Ay bulan içinde her ýyldy bar. Ay buların ýaşullar bolup ýaşlaryň üstünden agaly geçecek bolýarlar. Ananma. Ay bular 30 ýyllap nire dedi. Indi näme birleşen bolup näme etjek bolýarlar diýilen ýaly bir giden bir logika sığmaýan bir delilleri öňe süren bolup şeýdip şu dörep barýan zadyň öňüne aljak bolýar. Ünseriň şolaň öňe sürýän aýplamalaryna hiç ýeri esasy ýok. Bular diýe ýaşly adamlar bolup diýe agaly geçecek bolýarlar. Bular köň adamlar bular näme başarýarlar? Hawa 30 ýyllap biz birleşip bilmeýändir aýdaly. Indi 30 ýyllap edip bilmedik işimizi häzir ahyrtaň biz etjek bolup ýaswalyn näme indi şonu biz edip bilmeýärmi? Näme adam 30 ýyllap bir jaý gurup bilmedik bolsa, indi hem şonu şunu bilen häzir gurup başlany bolsa, näme diýsen baryp jaý gurup oturmak sen 30 ýyllap ama gurmadyň indi näme gerek jaý diýjekmi? Yo berekella he ahyrtaň indi ýagdaýyň bolup gurubyň çatyp güýjüň çatyp şunu gurup başladyňmy? Gene onda menem sana gaýta kömek edeýin. Şunça wagtlaba kösenip gelipdiň. Ya şunça waglap kösenip gelipdir. Jaýsyz. Gene näçe ýal jaý gurulýar. Şeý diýmellem. Üstesine içinde ýaşlar ýok, nämeler ýok. Barana ýaşlar guramasyndan ama biziň wekillerimiz diýýän barana Ödür Sultan, Gowşukdan, Bayram Allalif diýilen ýaly. Beýleklerim gelibermeliler. Ondan bir ýaşullara atlatjak bolýar. Hemme ýerde de ýaşulan adamlar ol pikri, tejribeti hemme ýerde de ulanylýandyr. Pikir etmeň ýöne ýaşullar bir gradaňyp ýaşlar bir zat edibilýändir öýdüp. Ýok, şu ikisi bilelikde etmeli. İki neslim. Ýaşuly neslim tejribet hem gerek, ýaş nesliniň bilimi, güýjü, energiýasy hem gerek. İkisini utlaşyp etmeseň, käbirler aýdy, ýaşullardan gerek gelýärler. Ýaşlar biziň ödümizde ders diýip adamlar oýnajak bolýarlar. Ýaşlar oýnajak bolýarlar. Käbir ýaşlarym şolar ýaly bir haý-haýly nemelere de ananýarlar. Şoňa guluk gawar diýerler. Täriňler. Sebäbi bolam näme görkezýär? Ine ol şo ýaşlary tejribeň bizdäki tejribeň ýetmeýändigini görkezýär. Hiç zat görmedik ýaşlaryna düýünki studentler gelýärdi. Ol ýaşullara guluk asma, olar allawçydyr. Olar 30 ýylla pişdar etmedi. Barmagyny dinlemegen özümizde ders ýa bolan otyr. O ýaşaňam düýünki gelen studentiňem ne durmuşy tejribesi barmy, ne siýasatda tejribesi bar, ne o biziň geçen ýollarymyzy geçip gördü, biziň eden ýalňyşlyklarymyzdan üstünden geçdi. O ýalňyşlyklar nämeden ibaratdygyny nirden bilýär? Şu meselede olaram gelmeli. Olaram bilimini sogadym getirmeli, energiýasyny getirmeli. Ýöne ýaşullygyň birazjyk tejribesine de seredip görmeli. Bular näme diýär? Ýöne beýle diýildigi, ýok maşa ýaşullar näme diýse kabul edilmeliligi däl. Gelip oturup bile çölüşmeli. Ondan her bir mesele çözülende eýen biz şo bir ýyly parlament sistemasyndaky bar bolan maslahatlaşmak sistem bir prinsipi bar, metody bar. Eýen biz ana şonu ulanyp ses vermek prinsipi esasında çözýär mühim meseleler. Ine şunu ödem ören şu geňeşli bilinen biçilen don gyýtgy bolmady ýa-da türkmen şu geňeşilip biçilen ýagdaýynda goý bir ýalňyşlygam ýöne biz bilelikleýin kollektiwleýin ýalňyşýar. Ine şoň üçin gerek. Şoň üçin ýaşlaram gelip öz pikirlerini aýdyp, hatda gerek ýerine garşy bolýan. Eger kabul edirilirse bir rady görýän bolsalar, garşy bolup öz pikirlerini subut edip düşündirip, aýdary ýaşullyň, bir katan ýaşulyň aýdan pikirine garşy çykyp, şonam özçe düşündirip, özçe subut edip, şoňa garşy durup, öz has bir progressiw ýa bir
objektiv pikirini öňetirip şonu anandyrıp bilip onam sese goýulan ýagdaýynda teslenem geçirip bilse o taýda. Yani ana hakiki demokratiya şoň üçin gelibermeli. Ýöne ýankaýdan prinsipi metodunda hökman bir topar bolmaly. O toparyňa nähildir bir simboliki bolmaly, ady bolmaly. O toparyňa içinde öýdi ýol başy topar bolmaly. 3 adamdan, 5 adamdan ýa 7 adamdan ibaret. Ana şo ýol başy toparyňa wekilleri gelip bilýär, ýeňeşe. Ondan soň baryp öýe toparyňyzda şu taýdaky edilýän maslahatlar ýa gelinýän çözgütler barada o taýda maslahatlaşy bermeli. İkinji variantam ýa aýtdym, öýde başda gelip bilýän adamlaram bolup biler, ýa-ni öýlerine nähildir bir platforma bar bolsa, aýdalyny YouTube'da kanal ýöredip zat edip bir giden abunaçylary bar, bir giden bulara da gulak atyp oturan adamlar bar, hormat goýup oturan nemeleri bar. Ana şolar ýaly bir kanallary ýöredýän blogerler bar bolsa, jurnalistler bar bolsa, ana olaram bir giden bir media platformasynyň administratory hökmünde gelip bilýärler öýde başlaryna. Ana gysgaçyk şolar ýaly düşündirmek bar. Şoň üçin adamlar siz provokasiýa gitmeýän, häzir näme dörä boldy? Şol ine birleşmelilik gelýän bir giden käbir adamlar, ýa-ni özüni opozisiýa diýip elan edip gelen käbir adamlar inni şu opozisiýanyň birleşmek prosesiniň öňündäki iň organim düşmanlaryna gurulurlar, käbirler. Köpüsi däle käbirler. Şolaň edýän, şolaň alyp barýan herekete diňe bir adam begendirip biler, Gurbanly Berdimuhamedov begendirip biler, hemen şoň rejimini begendirip biler. Diňe şu häzir kyndy dörap barýan opozisiýanyň öňüne her hile edip şu tigirine taýak sokýan adamlar diňe şolaň bähwi düşünýär şunu. Şolaň bähwi düşünýär. Indi bularam her hile häzir primleri ulanyp bilerler. Şu meselede gaty hüşgär bolun. Bulaň içinde indi häzir görüp oturýar bolyn. Biz bilen dostlaşan bolup, biz bilen ýürekdeş bolan bolup, işde kuşan bolup, biziňem içimizi döktürip, näçe wagtlap indi 1 ýyl bäri diýen ýaly oturup asyl sesimizi ýazyp oturanlarym bar eken. Indi biz bilen dostlaşyp, biz bilen bir giden planlar biçip, özlerim işlerini döküp, öz sırlaryny bize ananan bolup, onu biziňem anamyza gidip, bizem öz sırymyzy anandyrıp, gepletdirip, käýerlerde hatda oýun eden bolup, diýmejek dadyňam oýun bolýar-da näme degişilen wagty. Her hili sözler aýdyp, sen planda edermiň, eýle diýen bolup degişip zat edip, bir zatlar diýmejek adyny diýdirip, şu zatlarym ýazyp alýan adamlar bar eken. Adamlar onanyň şunu ýaly iş alyp barýan içimizde adamlar bar eken. Eýem ben kim arada gurrun edýänimi köpüňiz bilseňiz bilýänsiňiz eýem. Soňra meni bular näme diýär? Şeýdip aýlar boýy, şeýdip iş alyp gelipdirler, sonra ýyda çykýar. Onu ozal başda şol adamlar opozisiýa garasyndan gelenlerine eýem şu metodlary ulanyp ýören bolsalar. Diýmek şol adamlar başda gelenlerine gowy niýetlen gelmeýändirler. Adamdan içini döktürjek bolup her zat edip görýär, özlerem içini ýokan adam ýazyp alyp, innem häzir şo biziň aramyzy böljek bolup her hil primler ulanýarlar. Öz ara ezilen gurrun öz araňda galmaly. Şeýlemi? Özem ýürek dökülen görnüşinde eden ýagdaýynda seni içiňe ananýan, sen bir emosiýaňa ananýan. Bular näde ýani eken bilen käbiri? Özlerem emosiýasyny ananan bolýar, içinem döktüren bolýar, saňa içiň döktürýär da ýazyp alyp saklap goýýan ekenler. Onam kim bilýär, özde ýöne ýanyna saklap oturýarlarmy ýa eýem onu bir ýerlere taşyryp oturýarlarmy? Şu aýdylýan, oýun edip aýdylýan adam bar, şunu bilen aýdylýan adam bar, onuň içinde her ýyl datlary bar. Degişil balda aýdylan datlarym bar. Ana şol adamlar iň howply adamlar. Indi ol dokan sonra ýyda çykýar. Bu adamlary o geçirilýän ýanky ýapyk ýygnaklanmaz bar, ýapyk Zoom ýygnaklanmaz bar. Käbir adamlar şo taýyp garp ýüzlerini açýarlar. Başga ýerde ýüzüni açman şo taýda ondan ýüzlerini açýarlar. Indi bu adamlar, sesimizi ýazyp oturan bu adamlar, o şol adamlar hakynda kim baglumaty ýa şo taýda edilýän bir gizlin gurrunlaryň mazmunyny, gizlin gurrunlary ýazyp alyp, Amerika ýurdunyň içindäki organlara ýetirip oturmaýanlygyna anam barmy? Elbetde anam ýok. Eger şolar ýaly öz ara gurrundeşlikde dostlaşyp, birek-birege dost diýip, gepledip, soňam onu ýazyp, inni häzir ulanyp berem bolsalar. Onda şol adamdan ýa-ni Zoom konferensiýalaryna girip ýazyp oturmadygyna garantiýa barmy? Özara telefon gurrundeşliklerine bir giden beýlik adamlar bilen dostlaşan bolup, olaň diýmejek adyny diýdirip, ýazyp oturmadygyndan inne oturmadygyna häzir anam barmy? Ine şolar ýaly boldy ýagdaý häzir. Öýlerini opozisiýoner diýip ýören adamlar şeý diýär. Şoň üçin men duýdurjak bolýan adam
Şular ýaly häzir her hili provokasiýalar ulanlar ödem kime garşylanlar? Geňeşe garşy, geňeşiň agdalaryna garşy ulanlar. Şo ýanky birleşip barýan, birleşip duran, ýan birleşýäni birleşip inni ötüp barýan Türkmenistan Demokratik Opozisiýon geňeşine garşy häzir şular ýaly provokasiýalary meýem edip başlanlar. Şoň üçin adamlar ünslerin, şolar näme maksat bilen edýär? Opozisiýanyň işiniň kämilleşmegi üçinmi, işiniň ösmegi üçinmi ýa-da opozisiýanyň içinden ýumurmak üçin edýär şolady? Halkyň bähidi üçin edýär. Şulatlara gaty hüşgär bolun diýjek bolýar. Indi elbetde biziň hem jogapkärçiligimiz, biz hem hüşgär bolmaly. Ýöne bilýäňizmi, bundan 6 ay öň, bundan bir näçe ay öň diýilen sözleri indi adam pikirine meýtüdip bilýär käbir zatlar bardy. Şol odollar bir zatlar diýilenen bolsa alyp getirip indi şu wagt ara tokon bolup, şu taýda adamdan arasyny bozjak bolup, şeýdi pereket edilýän bolsa, şol adamdan öz niýetini onda. Odal başda gelenine de şolaň niýetini gowluň ýokdugyny görkezýär şular. Inni şu mesele bilen bağlanşykdy ýene bir şu pasport indi meselesi barada. Siz bilýänsiňiz, men soňky 8 sany gepleşigim şol inni Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalarına hem konsulluklaryna basyş görkezmek üçin şol ýurtlaryň häkimetlerine ýüz tutmak barada men çagyryş etdim. Şo barada da 8 gepleşigiň dowamında dürli ýurtlaryň häkimetlerine uğratmak üçin ýörükçe tekstler ýerleşdirdim. Indi bana da garşy häzir şerraýlyk edip oturan adamlar bar. Şo tekstler uğradaýman, siziň başyňyzdan bela geler, buny ýörükçe diýerler, siziň başyňyzdan probleme salmak üçin edýärler. Diýbeýän oturanlar bar. Ödem düýün kugun şol adamlar şunu etmeli diýip gelen adamlar. Indi şoňa da baha berin. Şu gün kugun eçenni, ýaňy ýakyn eçenni, şu prosesleri, şu zatları gollap gelen käbir adamlar indi aýdy. Ýok, buň gyrasyndan baraýman diýip. Indi näme boldy? Sebebi häkimiýet sandyrak başlady häzir ýurdun içinde. Indi häkimiýet kimi satyn alar ýaly bolsa satyn alyp başlady şular. Şularyň içinden. Indi şu prosesiň göňüne şol adamlar ulanjak bolýarlar. Indi ol adamdan düýünki bir zaty oturan adamlar häzir başgaça käkelap başladylar. Şuňa da üst berin. Arza vermek koplumuşun. Ödem şu arzanyň aşagynda ýörüte ýazylyp şo siziň ýüzlenýän daşary ýurtdaky guramalaryňyz, ministrlikleriniz şoň ardan ýadan adamyň adyny açmaga haky ýok. Siz sebäp şoň aşagynda ýörüte her bir hatyň aşagynda ýörüte men haýyş goýdum. Şu ýadan adamyň adyny Türkmenistanyň häkimetlerine we ilçihanalarına bermeň. Ola bir tarap, ikinci tarapdan hatyň ödünni kanun bozmaklyk ýok. Siz ilçihanalary, konsulluklary işletmek üçin, öz borçlaryny ýerine ýetirtmek üçin şol daşary ýurdun ministrliklerine hem idaralaryna ýüz tutýar. Siz näme cinayet edýärmi? Kanun bozýarmy? Ha bu näme üçin siziň başyňyzdan bela gelmeli? Siziň başyňyzda eýem häzir bela geldi. Pasportyňyz çalyşyp bileňok, ýurdunda gaýdyp bileňok, siziň eliňizde ne medisina strahawaniýaty bar, ne ýurdun içinden pul alyp bilýäňiz, ne ýurdun içine pul ýerip bilýäňiz. Ine siziň bar belaňyz. Bundan beter kynçylyk siziň ýerde görjek. Indi bundan beter biz nähili biziň başymyzdan bela gelmelimişin. Ine biz belaň içinde oturýarys. Size diýen adamlar o arda ýatsaň o tagy ýüzlenseňiz siziň başyňyzdan bela geler diýen adamlar şo häkimiýetiň şo rejimiň buyrugyny ýerine ýetirýärler. Şoňa düşünün. O taýda düşünmediýän zat ýok. Ha bu şular ýalyk ýöne köýje arda ýazmakdan hem çekinip otursaňyz, gorkup otursaňyz, onu öz günüňizden zeýrenmeň. Onu öz günüňizden zeýrenmeň. Bizde pasport ýok, biz ýurdumda gidip bilemzok, ýurdun içinden pul alyp bilemzok diýip zeýrenmeň onu. Bize de ýüz tutmaň, hiç kime de ýüz tutmaň. Onu oturun. Sebäbi siz şolar ýaly ýöne köýje zady bitirip bilmeýän bolsaňyz, arda ýazmak diýilen ýaly zatdan hem gorkup oturan bolsaňyz, o ardaň ödem hiç ýyl kanunyň çykylyp edilýän zat däl, o kanunyň esasynda edilýän zat. Siziň edýän talabyň adam kanuny talap. Şondan hem gorkýan bolsaňyz, onu zeýrenmeň, onu aglama. Şeydip gorkup biz häzir şu ýagdaýa geldik. Şoňa düşünün. Inni gorkmagyň wagty ötdi. Inni göreşiň wagty geldi. Inni bize haýwat atýan, bize ol ağlatjak bolýan, bize gorkujak bolýan adamlar gümüne gitmeli. Şol adamlaryň ýüzüne tüýkürün, sizi gorkujak bolýan adamlar. Kimiň bähpidini işleýär şol adamlar? Şo sonra ödüňize berin. Inni ana ýene bir ine şuň bilen baglanşykdy. Soňky bir täzelik bilen biri. Men tek o täzelige geçmeden odal bir gaýhyjyk hasabat ýerjek bolýan biziň uradan käbir häzir ýadan hatlanmaz. Inha prezident administrasiýasyna da bardy, ortaýyň prezident administrasiýasyna bardy. Ne şu hatyň tasdiklamasy bar. 2-nji maýda uradan hatymyz inha отправлено 2 мая вам письмо в электронном формате номером. Şunu ýaly nomer bilen
Şu taki yeterli. Türk yankı Orfiyadın prezidentine yeterli deyip ne şunu yal tasdiklama var. Bundan da şari maksat Sapar Muradov Orfiyadın içinde häzir şu pasport meselesi boyunca Türkmenistan ilçihanasını suda vermek hem prokuratura tapşırmak işi bilen meşgullanýar. Inece şuna da suutnamalan biri ne maksat Sapar Muradov şu taýda Orfiyatda oturan yerine Orfiyadın baş prokuraturasına şu bizim taýýarlan hatymyny uğratdy. Ine şol uğradylan hatam şun ýal nomer bilen şu baş prokuraturada hatawa alındy diýip görkezildi. Men ýöne bunu bir gysgaçyk bir hatawa tökmünde berýän. Şu Türkmenistanyň raýatlarynyň kanuny hukuklarynyň bozulmagy bilen baglanşykly maskaraçylyklardan biri inha 9-njy maýda ine 2 gün mundan odal Türkmenistanyň resmi habar serişdilerine inha Altyn Asar saýtynda da Türkmenistan TDH saýtynda Türkmen döwlet habarlaryna da şu taýda teýada çykardylar. Teýada düzgün çykardylar Aşgabat şäher boýunça. Indi bilşiňe diýeli şu aýyň ahyrynda Aşgabatyň 140 ýyllygy dawar edilýärmişin. Indi şoňa da daşary ýurtlardan mehmanlar çağırtmışlar. Indi şu arada da ýörüte informasiýon habar agentlikleri ýazdylar. Nabidiň ýanky insan hukuklaryny goraýjy toparymyzyň käbir saýtlarynda şu barada maglumat çykdy. Indi bular näme diýerler? Hamala Aşgabatyň diýe jemgyýetçilik guramalarynyň hem Aşgabat häkimliginiň diýe haýşy boýunça diýe şular ýaly täze bir düzgün çykarmakly karar edildi. Ol karary kimin kabul edilendigem şu habarda aýdylanok. Hamala Aşgabatyň diýe jemgyýetçilik guramalary hem bir Aşgabatyň şäher häkimligi diýe haýş etdi diýe ýanky 10-njy ine jüdekdüňden 10-njy maýdan başlap 25-nji maýa aralykda 2 hepdelek diýe Aşgabat şäherine hususy awta ulugluň gatnawlaryny ýatyrmak barada diýe biz ýa netije geldik. Indi şolam şular ýaly bildirişler hem häzir edara kärhanalaryň öňlerine asylgy dur. Ne şu taýda täzelikden birine görüşüňiz diýeli ine şu taýda görýänlärdiňi şu hat. Maňa da geldi şunu iyi berdiler. Şular ýaly hat diýe bildiriş edara kärhanalaryň gapylarynyň öňünde ýüzüne gelmeni. Indi bular nämemişin hamala ekologiýa diýe Aşgabat şäheriniň diýe ine bayramçylygyň öň ýanyny Aşgabat şäheriniň diýe ekologiýasyny diýe arasda saklamak maksady bilen diýe şeýle biz näme çağırýas ilaty diýe şu kampaniýa gatnaşyň diýip. Ýöne şol karary kimin kabul edilen edenligi barada hiç ýerde hatda Türkmenistanyň ýanky resmi habar agentliginiň hem maglumatyna hiç maglumat ýok. Kim şonu şäher häkimi kabul edipdirmi? Haçan haýsy gün kabul edipdir? Kimin gol çekipdir? Ya da Türkmenistan prezidenti kabul edipdirmi ya hökümeti kabul edipdirmi? Hiç maglumat ýok. Ýöne hemme kişi bilýär, şu ýokarky haramdadan, ýokarky prezidentiň habary bolmadan şu zat edilen ok, şoň ygtyýary bolmadan şu zatlar edilen ok. Şoň dilisi bilen berilýän görkezmesi esasen edilýär. Indi seredin, sizi awto ulug sürmek hukumundan mahrum etjek bolýar. Näme üçin bayramçylyk bellenjek üçin? Näme üçin ekologiýany arasda saklamak üçin? Kim sen ygtyýar berdi? Sen prezident bolsaň bolupsyň da, men awto ulug sürmäge hakym bar. Sen şu zatlara goşulmaga hakym ýok. Şol ygtyýar, şu hukuky men elimden almaga sen hakym ýok. O adamlar işe näde gitmeli? Awtobuslar gatnaşakmyşyn. Awtobusy meniň ýa-da taksiler gatnaşakmyşyn. Belli ýanky taksi nemelerini, edaralaryny. Taksi hyzmatlary boljakmyşyn, şoňa gitmeli. O adamdan pul bar, üç batan. Näme üçin öz ulug bolan adam öz ulugy bilen gitmeli? Näme üçin awtobusa minmeli? Ya da velosipedle gitmedmişin. Ekologi üçin, sağlyk üçin peýda almyşyn. Sağlyk üçin peýda alyp bolsa özüň velosipedle gatna berende işe. Biziň şey diýme hakymyz bar. Öz ana çağalaňy gatnat, sen öz ýegenden bar, hani şolary velosipede mindirde işe gatnat biz göreli. Adamlar hem görsün, nusku görkezsin. Her gün ýeri şonuň öz işe velosipedle işe gidýäni görkezsin. Ol beýle adamlar seni görelýärde eýer berer. Öz etmeýän zadyňyzy bu haramdadyr. Öz etmeýän zatlaryny halk etdirjek bolýar. Inni bir gide nägeler güýde çykypdyr. Ýöne bir maglumat bilen baglaşyk bir häzir täzelik, bir pozitiv täzelik bar. Adamlar hemme ýerde nägeli bolupdyrlar. Şu çıkarlar karary eýermäliň diýip adamlar ine düýünden başlap şo düzgüne eýermeli ekenler-de. Şo düzgüne boyun egmän adamlar barmal ýerine öňünde polisiýa dursa şolara polisler bilen dawalaşyp, jenjelleşip adamlar häzir edara kärhanalara öz awto uluglaryny, öz hususy uluglaryny barp başlapdyrlar. Indi buna polisiýanyň güýji ýetmäni burapdyr. Bu köpçüliklerin boyun egmedik gal bir zat başlapdyr. Indi şu gün men bir tanışym ýazdy. Şu gün neydi?
Häzir polisiýalar indi şoňa päýatçylyk bermän başladylar. Bular näme edipdir? Indi täze düzgün çykarypdyrlar. Bolýa şu işe gidilýän wagty sagat 7-den 9-a çenli gidip bilýän ýollar açyk. Soň işden gaýdylýan wagty öýlen sagat 5-den akşam sagat 9-a çenli ýollar açyk diýip elan edipdirler. Indi diňe günnüz päýatçylykları diýerler, günnüz saklaýarlar. Günnüz jerime salýarlar. Ýani şu sagat 9-dan öýlen sagat 5-e çenli sen köşe çyksaň öz hut ulağında seni desene sen ulağını diýär, ýani avtostoyanka akadýalar diýär polisiýa nemesine. Indi şu ýöne görüň. Bu şunýal garşylyk bolan soň indi nähilem bolsa egilişe gidipdirler. Ya işe barlayan wagty urusat bermeli, işten gaýdylýan wagtam uluglara urusat bermeli, diňe aralykda urusat bermeli diýip gördüňiz egilişe gitdiler. Şu zadalar başga zatlarda egilişe gidip bilýärler, ähli meselede. Ýöne şular ýaly adamdan boyun egmerligi gerek. Köpçülik bilen şular ýaly boyun egilmedik ýagdaýynda sen polisiýada işat edebilmeýär, sen prezidentiňe hem işat edebilmeýär. Ene misal üçin ýene bir şo gulçulugyň bir görnüşi, şol auto ulawlary ak renklemek. Şonam eden etdilen bir görnüşi de. Soňky wagtlar bular hem indi öz şäklerini bilmeýän şägini ýitirdi diýerler da, ne polisiýa işgalar, ýol gödäwçilik edarasynyň ýa-ni inspektorlar saklap, näme diýenni? Olar diňe maşynyny aklamaly diýen bolsalar, şu maşynyň korpusyny. Indi bular näme diýär? Şu taýda ine ýanky nemeti var. Yan baskançylyk diýen ýabrapda da gapyň aşagyny. Indi şunam aklamaly edipdirler. Ondan şu öňündäki hem ýygyndäki bamper diýen böle ýani şu taýda. Onda olar şoňa adar bermedik bolsalar, indi şoňa da adar berýärler üstüne. Edil radiatoryň öňündäki tiýetgesi var. Indi şona mädir aklamaly. Ondan beter ine şu taýdaky yan aýnasy var, ýa-da seredilýän. Ýanky sürüjüm. Şoňam korpusy şoň daşy gara bolsa ýa başga renkde bolsa şona aklamaly edýär. Bular hiç dünýede görülmedik zatlar talep edýärler. Öldürme diýär seredin. Bularda belli bir standartam ýok diýär. Bir polisiýa saklaýar diýär. Sen radiatoryň neme garaken şonu näme üçin aklamalyň diýip jerime saljak bolýar. Ondan ýöne bamperin gara bolsa da seyretmeýänleri bar diýär. Käbirler aýdýar. Näme üçin radiatoryň gara da bolsa oňa nemeden oklar, arsaran oklar diýär. Näme üçin sen bamperin gara diýip tutýarlar diýär. Ya sen näme üçin aýnan gara diýip tutýarlar. Bulan diye belli bir standart yok diye. Kim haydi polisi arsaratı gelse ödüşe bakana tapya diye. Ya sen aynandan bakana tapya, ya bamperikten, ya sen radiatörün tetkisinden dürlü hil bakana tapıp hersinin öde standartı var. Görüyorsun mu? Belli bir bularda kararım yok iken. Yöne yukarıdan dilbilen görkezme veriliptir. Şu görkezmeyen neyemeden o arattığına da bu haramdadılar. Bu polisiyeler düşünün o. Ondan hersi diye ölçü, neticesi çıkarıp ölçü arsaraya diye. Ine bolup beren zatlara seredin. Şun öde adamdan depesinden bir depelemek diými? Adamdan mertebesini ýere baskylamak diými? Nirde o haýsy kanunda onýaly kanun bar? Hemme uluglar bir renkde bolmaly. Dünýäň hiç ýerinde ýok, Demirgal Koreýede de ýok. Afrikanyň hiç döwletinde ýok şular ýalda. Iň diktatoryň ömründe şular ýalda etmedik. Nirden gelip Türkmenistanyň hemme uluglar appak bolmaly. Nirden o kanun çıkardı? Nirden? Nähil loğuka esaslanýar? Şoň loğukasyna da düşünýän ýok. Ýöne kelle sawulan adam bular ýaly karar çıkarmalylar. Bütün dünýä şoň üstünden gülýär. Şonu eşitýän bütün dünýäň halky şoň üstünden gülýär. Düşünüp bilen oklar. Tewe düşünür ýalam diýär. Adamlar ýöne biz şoňa ýol berýär. Şular ýaly değerliligi, bu değerlik derejesinde zat. Şular ýaly değerliligi kim bolar? Näde şu mümkinçilik bolýar? Mümkin bolýar şoň öýdi. Şu halkın yol berýän üçin mümkin bolýar. Bu adamdan gitmejek zat ýok, pikir etmeýän adamlar şoň bilen näde şäklenler öýdü. Häzir bu adam diýeni geçip dursa, bu etmejek zat ýok. Men prosta agramajak bolýan bu adamyň edip biläjek zatlaryny diline getirýärler. Ýöne şonu eder şol adamlar. Synak görýär häzir. Bir zat synak görýär, o geçýär, onuň beýleki synak görýär, o geçýär, soň şägi ýok. Adamlar şoňa dur diýmeli, toğtu diýmeli. Şonu biz diýmeli. Ne edip diýmeli? Şular ýaly ýöne köýjü zatlardan başlamaly. Arza ýazmalymy? Şikayet etmelimi? Yani talep etmelimi ilçanyň öňüne baryp, ene biziň hassamyzda äket diýip, şular ýaly ýöne köýjü şäherlerden, piket şäherlerinden, garşylyk şäherlerinden başlamaly. Ana şu ýyleşke ýerimiz şu mahkum. Baryp dagwalaşyp gaýdypdyr. Şol kontrolluň işgärleri.
Näme şu öz etmeli işiňizi edeňiz diýip. Her kim yerli yerinden şular ýaly edip hereket edip başlada, şolar edip başlaýan ondan. A bular näme diýe? Ýanyna barýanlar şey edip ellerini gowşurup gul ýaly bolup gaýdy barýarlar, gul ýaly bolup gaýdýarlar, tesden çykarman näme diýse kaýyl bolup. Ondan bulara medeni edip otur. Şu prezidentiň edişi ýaly bu haramzadalar. İlşanyň konsullugyň çägini ne diýerler şolar ýaly. Bulan çägi ýok. Bulan haramzadalygyň däerliginiň çägi ýok. Sen pikir etmeýän üçin bu ýüreginde rehimdarlyk bardyr, düşünür, rehm edip saklanar, bir etmeli borjyny ýerine ýetirer, ýa meni kesel bolup öljek bolup ýatyka ýurdumy uğradar. Ben ne bitir agyrýam şoňa. Adamçylyk, bir gram adamçylyk bar bolsa, ana öljek bolup oturan aýaly ne bitir agyrýam. Şu çağıcıklarının yanına varıp şu tayda bir öltün in sonunda bir şu tay kor barsın deyip hiç şoňa bir Hudaýyň önünde ýawajdanyň önünde sogap edeýin. Iň bolmana sogap işler edeýin diýen niyetler şolarda. Ýok. Bolmadam. Bular diňe gorky gören ýagdaýynda, diňe batyş gören ýagdaýynda adam bolarlar. Şoňa düşünün adamlar. Umuman men ine şunki gepleşik demek size yetirjek bolýan adam şu opozisiýaň birleşmek prosesiniň şu içinde şu meseleler bilen baglanşykly zatlar var. Birleşmek, güýçlenmek, şu haramzadalara berk garşy gaýtagul bermek. Ine biziň şu häzir gurunap oturan arda ýazmak bir emedem. Çäheremiz aksiýamdan şu zatlar şu meseleler bilen baglanşykly. Şu meseleler hemmeti biri bilen baglanşykly zatlar, adamlar. Şoň üçin biz sizi yerli ýerden gowdurmaga çagyrýar. Indi beýdip gol bowşup oturmaň, öz gulçulugyňyzda özüňiz gol çekip oturmaň. Toňdan gözüňizden hem ganly ýaşak ýa. Kim günäkar şoňa? Siziň özüňiz günäkar. Ýok korku günäkar diýäňiz, ýöne ýok korku eden kim? Şu haramzada öwrün kim? Biz adamlar, biz kollektiwliň etdik şoňa, şu zatlara ýol ber. Indi mundan welýak. Şunu tog tutmaly. Biz bütün dünýä maskara bolduk, şular ýaly ýurt ýok. Şular ýaly halk ýok. Hemme dada edilen dada kaýyl bolup oturan halkam ýok. Biz iň bolmanda şu ýüzü garalykdan çykmak üçin etmeli. Taryhyň öňündäki ýüzü garalykdan çykmak üçin ayaga almaly. Geljekde nesilimiziň öňünde jogap bermek üçin ayaga almaly. Geljekde dogulacak biziň nesillerimiz agtyklanmady, çogluklanmady, ýugluklanmady. Ýyzyna garap näme diýer? Bütün dünýä töwerekdäki bolýan zat bilen deňeşdirip biziň ýeten derejämizde nähil baka berip näme diýer? O atam, babam, siz ne dediňiz? Näde bu zatlara ýol berdiňiz? Bütün dünýä bir kanun boýunça işläp ber, ýaşap ber. Biziň ýurdumyz başga bir kanun boýunça ýaşap berler. Haçan başlandy bu zat? Näde başlandy? Bu däerlige kim ýol berdi? Iň bolmana şoňa öňünde şol beriljek soragyň öňünde gadarmadlyk üçin biziň ruhumyzyň gadarmadlyk üçin etmeli şunu. Bolýa illeşler. Ünsetdiňler şunu köp sag bolun.